Selam dostlar. Şonki videoda trading'e başlanda näçe pul bilen başlamaly sorunyň jogabyny bir bellläp geçeli. Köp kişi soraýar. Trading'e näçe pul bilen başlap bolýar diýip. Iki san varianty bar. Biri öz gapçygyň bilen beýleksem, ýa-ni fon firmalary bar. Ýöretde fon trading üçin fon firmalary bar. Şolar bilen öz gapçygyň bilen etjek bolsaň $10 $20 bilen trade etjek bolup aýlap berme. Bir boş yere kellen ağırdayan karoçe. TikTok'ta da hatta baryanla men $10, $100 ettim, $100, $1000 ettim deyip prosto şans olan koy. Edendir bolup biler şans dinece. Başka satlar. Bir günde $100, $1000 eder. Bir saatte de $1000 ne ola düşürüyor. Yani karoçe risk management edip öz gapçygyňda öz puluň bilen trade etjek bolsaň risk management bilen $100 minimum. $100'da da 1% risk edýän. 1% risk edip trade edýän. Ondan 1% risk edende de iki arar alanda da sen başty $3, $3,5 kazanýanda her pozisiýada edip öz gapçygyňda trade edip bilýän. Ýok men $3,5 üçin kellem ağırdyp berjek däl diýsen fon firmalary bar. Näme bu fon firmalary? Fon firmalarynda näme bar? Mysal üçin $5,000 hasaplary bar. $5,000, $10,000, $25,000, $50,000, $100,000 hasaplary bar. Şulardan sen $5,000 fon almak üçin $50, $60 töwerek pul töleýär. Häzir ona web saýtyna girip görkezjek. Ýa-ni bularyň şertleri bar. Göni şo ýerde barkadan men size şertlerini muladyny Crowdfundingda $5,000 hasap satyn aljak bolsaň 9% $5,000 hasap satyn alýan. Onuň içinde de iki san adymy bar. Birinji adım we ikinji adım. Birinji adymda 9% profit bermeli firmasyn. İkinci adımda da 4,5% profit vermeli. Ondan maksimum minusa gideceğinden 9% minusa gidip bilýän. Olam gidip bir $450, $500 ýaly pul bolýar da. Ondan 9% minusa gidip bilýän. Ondan günlük gün içinde mysal üçin bir günde 4,5% minusa gidip bilýän. Bir günde 4,5%'den köp minusa gitsen hasabyň ýarylýar. Ondan pul çekmek şu iki san adymy geçýän. İki san adım geçenden soň sana $5,000 hakyky pul edip berýärler sana firma. Onu hakyky pul edip berenlerden soň sen näçe profit etsen, näçe pul gazansan, şonu bir hepden dowamında çekip bilýän. Her hepde bir gerek çekip bilýän. Onuň diýe 80%'ini berjek diýe. 80%'ini berýär sana, 20%'inden firma alýar. Muny häzir satyn alyp otyrkan nastroykalarda ýetkizip bolýar. Ondan refund. Şol iki adymy geçýärmi? Şol iki adymy geçenden soň $39 puluny iziň alyp bilýän. $39 puluny iziň alýan, diňe $5,000 hasap bilen trade edýän. Ýani sana mut ýere $5,000 pul berýär biri. Ýana şol iki sanak adymy geçmeli. Onun üçin go trader bolmaly, risk managementini go etmeli, disiplinli bolmaly, sabrly bolmaly. Şolary edip bilmeseň günüň içinde 4,5% minusa gitýän, hasabyň ýarylýar ýa-da 9% 9% minusa gitýän hasabyň ýarylýar. Şoň üçin risk management, sabr, disiplin.
şolary edip bilmeseň oturma. Şolary demo hasapda edip gör, barlap gör. Ondan soň gel ştaýdan şeýle diýip start now'a basýaň. Now'a basýaň. Ştaýda doldurma blatlaryň bar. Şolary doldurýaň. Edip doldurýaň. Ondan ştaýda diýe-de ştaýda diýe saýlaýan, ben klasik saýlaýan $5000 hasap, normal, Dextrade, haýsynda trade edesiň gelse, MetaTrader 5 bar berdi, men MetaTrader 5 go berýän. Ondan 7 günde bir hepdede pul çekýän. 100%'inden özüm aljak diýen. Şular tiksiz durýar aslında. Tik goýýan, 100% pulam özüm aljak diýen. İndirim discount kodum bar bolsa, discount kodum ýazýan. Ondan totalda da $56 töleýän. $5000 hasap üçin $56 töleýän. Isle kartyň bilen töleget, isle kripto bilen töleget. Ýöne kripto bilen tölegetseň has gowy bolýar. Kart nomerlama gejekkä berdi-de. Ýazyňyzda nomerlaryňyzy ýazýaňyz, zat etýäňiz. Ondan place order'a basýaň. Place order diýe, ondan payment diýen, payment'ini töleýän we ştaýyk giren, muna mysal üçin ştaýyk e-mailini girdiňa, şol e-mailine seniň login paroluň, ID'ň gelýär, SMS. Şonu alýanda MetaTrader 5'e girýän, trading serweryň saýlaýan, ID'ň girýän, paroluň girýän, login etýän we $5000 hasap görünýär şo ýerde. Bu şular ýaly. Ondan gelýän berden FixFi. FixFi bulam ýankyla profilmi. Gelýän ştaýdan şu zatlaryny görýän, mysal üçin. Birinji adymda 5%, ondan geçýän, ikinji adymda 10%, ondan funded hasapda profit targetiň ýok. Näçe prosent näçe köp gazanç bilseň özüň üçin gowy. Sebäbi şonça pul özüňe gelýär-de. Ondan berdi. Mysal üçin beýlek firmalar näme edenok market ýapylandan soň pozisiýaň açyk galsa, hasabyň ýarylýar. Ýöne bular diýe açyk galybersin diýe, trade ediber diýe, ýöne diýe minusa gitme diýe. Ondan MetaTrader 4 bar, MetaTrader 5 bar, Dextrade bar we TradingView bar. TradingView saýla, TradingView gowy. Beýlekde Benfunding'da TradingView ýok. FixFi'da TradingView bar. TradingView'da analiz etmäňe maksat, pozisiýa açmaňa maksat. Gowy Start trading diýen. Berde mysal üçin discount koduň bolsa discount kod ýazýan. Ondan $5000 hasap trading saýlaýan. Aşağı geçýän. All in commission free diýe. Şunu saýlaýan. Mana da raw spreads del. All in commission free. Şunu saýlaýan. Ondan berde diýe puluňy 14 günden çekjek bolsaň diýe 80% berjek diýe. Ýok, bir aýda bir gezek çekjek diýseň 100%'den berjek diýe. Näçe gadan olsaň degijek gelmesini özüň alyber diýe. Köplenç 14 günlük saýlaýarlar. Tez pul çekip durar ýaly. 80% alýarlar, 20% firma berýärler. Ondan edilýän kyýal berdäki e-mailini zadyň doldurýan. E-mailini zadyň doldurýan, bära gelip şol tiklerem atjaň. Şolary atjaň, benim process payment diýen. Kartyňdan töläp bilýän, kriptodan töläp bilýän. Konfirmalaryň şolary ýaly. Öz gapçyň bilen $100'dan başlap bilýän. Konfirmalardan ýanky. Düşünmedik-de bolsa da kommentariýalarda soraň. Ökmanyndyk videolarda ýöňükde soraklaryňyz üçin jogap videosy çeker näsip bolsa.
Indiki videolarda görüşýänçe.